Yurdumyzda ýazanlaryny özgörtmeli maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine münasip goşunt goşýany işe ulan telekeçilik başarnyklaryny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikleri dürdülýär. Arkadaşly gahrman serdarymyzyň hususy önümçiligi ösürmekde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde ihlasy zähmet çekýän hususiýetçiler yurdumyzda bäsişi ukyply azyk önümlerini öndürmekde hem işeňilik görkezýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň düzümine girýän Marşehirnäki ukun hususy kärhanasy dürli Durvab azyk önümlerini öndürmekde yurdumyzda adygan kärhanalaryň biridir. Kärhanada köke, şokolad we nugul süýji önürýän önümçilik hatarlarynyň bir näçesi bolup, olary daşar ýurdun kemil tehnologiýaly enjamlary we doly üpçünedilipdir. Bu ýerde önürleýän konditor önümleri 30dan gura görnüşden ibaret bolup, olary hil we haritlik derejesi babatda biri-biriniň tapawutlanýar. Konditor önümlerini hoşboý isemi bolan goşunlarynyň goşulmagy bolsa, süýji köke önümlerini öz borçly tagam berýär. Häzirki wagtda kärhanada ukun ady tebigy renkli içi maňyzly we kişmişli şelekem şokolad örtükli nugul süýjileň, o bir atly kinder süýjisiniň daşy şokolad örtükli hemde şekerli kökelen heraýda uly tapgyry öndürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ýokary hili adyk önümlerini bolsa, halkymyzyň islegi barha artýar. Önümçilik işlerini bazar ykdysady şertlerine laýyk täze şuguraýan bu kärhananyň işgörleri öz önürýän ýokary hili önümlerini ýurdumyzyň kunjoklarına getirmek bilen eýlatmyzyň süýji köke önümlerini burun isleglerini kanagatlandyrmaga öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Olary geljekde döwrüp gaplara gaplanan azyk önümlerini daşary ýurt bazarlaryna çykarmaga meýilleşdirýärler. Öňde barjy kärhananyň işleri şunary hasam önürjükli işlemek bilen pehim paýhys ummany magtumly pragylynyň her bir önümçilik günni zähmet üstünliklerini besleýärler. Ýurdumyzda hususy ulgamy ösürmek barada edilýän aladylardan ruhanyp zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri özleri barada döredýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda hemde arkadagly gahrman serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.